Türkmen aga toý-toýuna köp zady bile baglanyşdyrýar. Toýda ýetirsin, toýda tozsun, toýa garramak ýok. Toýda gury kelle togalar diýýär. Gazanaňyzyň hemmäňizki mähribanlar toýa birsin, toýdan ýetirin adamlar. El çarpylýan ýeri şu. Alla nesip etsin. Ýöne şu maňlaý diýlen zada ynanaýmaz eken adam. Şu maňlaýyň açylmasa ogluňam berip boljakka, gyzyňam çykaryp boljak. On bäş, on ýedide dagy gudaçylyga bardyk, ýa demirinden, ýa kömründen. Wiý, oglumy gudaçylyga geliberetseňiz ýokmy içiňizde? Hä? Han bir oglumy ýör taşlaýyn, belki içiňizde hyrydar çyksaňyz bardyr. Başga dogry zat aýdan, şu wagt biri bile guda bolup borlum-borlum edýäň, ony arassa puldan 25-30 million salýarlar. Ana, haýsyn gelibere döseňiz 80 million kelebaý galyp düwülgi dur. Hawa. Bagtyýarjan gel bala. Mama kaka. Gaýt gel. Urýaňa. Üýşýärik diýen. Başlanmady saňa seredip durlara. Geçen ýene. Haçan iň soňky sapar suwa düşdüň? Geçen ýyl. Balyklar bola. Geçen ýyl. Durmuş taýda. Ine adamlar ejesiniň edeni şu. Ýeke balam, ýeke dikiraram diýip iýdirdi, içirdi, hiç zadyň aldan ýetmedi. Ine-de netijesi. Başarmandyr diýen neti. Gowy ýaraýar oglum. Meret edýär. Kaka maşynyňy getirme. Getirme maşynyňy. Ýalyk saklanan çagaň soňy puç bolýar. Otuzdan soň öýlendirjek bolsaňam giç bolýar netije. Nesi, sen diýýän zatda ejem aýt bara, içiňe bir düşdi. Samsyk diýse. Durus taýda. Ýekeje kewaň onam aýdaýyn adamlar eşitmedi diýse bolýar. Öten agşamky aşaňňydan çökseňem-ä ir bile sermänsiň daşaryk. A ýatyp durýan ol öle ol. Merede. Özi bolýar. Merede edýär. Hiçimi bilen. Durus taýda. Bir zat diýseňem ejem aýtjak. Ejem ogulla. Ejeňe çeken damaryňy diýsene. Gyrky-myrky etseň-de doňuz ýalak bol sen. Waý özüň aýtdyň-a tohum ýygyrýar diýip. Merede edýär. Ejem. Durus taýda. Arada gudaçylyga gitdik, şu gürrüň berende, Wekil Atabaýdaky Gülnabadyň Maýa gelnejesiniň gyzyna näme diýip gaýtdyň? Gitmälidim men saňa. Näme üçin? Üstümden gülýär. Näme diýen? Ana, induk gelýär diýen. O Çarlakdaky Jemal gelnejeň gyzyna näme diýip gaýtdyň? Çarlakdaky Jemal ejemiň gyzynyň ýanyna baramy püleýämiň? Hä. Maňa näme diýen püleýämiň? Näme diýipdir? Gyýw oglan, aňryk süýş. Senden o dünýäň işi gelýär diýdi. Menem özi bolýar-a diýdim-ä. Merez edýär diýdim. Indi öýlenjekkä. Hä. Obaň adamlaryna-da oglum öýerdim diý. Gel oglum bäri, ine Serdar janam toý edip dur, şuň, şuň toýuna goşup edip edäýeli oglum bolmasa. Kaka. Hä. Ejem aýdyp galanlaryny syrdyr-da. Durus aýda. Diýmäýin diýsem başga bir zat janymyň ýanýan ýeri. Şony gürrüň bereýin-de, holaw özi bir ýumruk ýaly emýän çagadyr diýdi, okamana diýersiň. Agşamara on bir, on ikiň aryna ýatyrjak bolup ýer salnanda, şu göwresine, şu ýaşyna utanman, Ejesi ikiň aramyzda ortada ýatýar doňuz ýalak bolup. Mysal-a Waý ikiňiz gorkmasyn diýip ýatýan men. Halaw ýatanam hiç ýatyp geçsin gyş aýlary bilýäňiz-ä gije uzak bir adam ýatanda bir ýanyn ýat ýa arkan ýat ýüzin ýat bolara. O bolşada ukusam ýok. Gymylasaňam näme etjek bolýaňyz diýip. Samsyk diýerler saňa doňuz ýalak bolup. A bolmanam gorsanman ýatmaly-a. Ejem-aý. Rüstaýda. Sen neneňe sabyr käsäň püre-pür bolandyr. Sakar çägedäki Nurgözel daýzaň gyzyny garaňa, bäbeneňe basyp alyp berer. Kak almaýyn ony. Saň göreli almaýşyňy. Kak almaýyn. Goýun etse ogul ýeňer, çyn etse atasy diýipdirler. Kak almaýyn ony. Näme üçin? Hä, näme üçin diýen? Oglanlar oňa gowy dälýärler. Goý. Şem adama göwün ýetmedik siren bolýar. Ýeý. Oňa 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 garrady oňa o. Bolsun-a öýleneniňe bil. Ýa öýüňe geçi diýinmi? Samsyk şeý diýmeli oňa. Öňki saparam tam toý etdiň welin şolar bize geldi we bütin oba güldi. Hä näme diýipdir? Ýörüşem muda, gözem muda. Nähili ýörýär? Abadyrak zat, abadyrak zat al. Aýal al. Kim abadyrak gyzyny bersin saňa? Köp pul berseň jana berýär. Ha bar täze çykmaň aýt gel. Niýe? Häzir kime guda ýere gitjek? Guda ýere? Guda ýere. Näme boljak? Saňa gelin alyp berjek diýýän-ä. Janymy? Näme bilen gizlin peşe oýnaýaňmy? Päpä. Al päpäňi ekge. Şu ýüregiňi bir bilen paýlaşsaňam ýüregiň gowzan ýalak bolaý. Arada bir ýere gudaçylyga bardym, şol gürrüň berende men-ä baryp kakasy bilen gürrüňleşip otyryn. Ejesem ejesi bilen. O ýaňkyny içki jaýa salyp o gyz ile gürleşäý diýip, ikimindem ýok o gürleşeni. Gyýyk wag edip çykdy gaýt, ýer gaýtdyň tam etdiň öýe gaýdyber-de. Ol oňa tama diýen welosipedini alyp gaýdyberipdir. Uňňalla edýäni. Haýran galaýyn weli. Kaka! Hä? Ýe! Onuň näme? Gül! Aşak gülüň nädip dur? Geçen gatlap gatlap dini. Bular sveži gelýän. Baran ýeriňde asylly bol. Uly geplejek düýe diýjek bul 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 bul. Kepleme! Kepleseň maňa men kimligimi bilýärler-de kowmak bilen bolýarlar. Näme edi? Utanan kişi bolup otur. Birem esasy zat. Öňüňde nahar şor goý, hoňňaly bol, açmaňyz ýaly topulyp durma, bormy? Näme edi? Dokmäde bol. Ýee! Iýjek bolsaň hala diýen bolsa hemme zat baram. O seň hala diýeniň ýog-a. Aý men şu oglan öýde ogurlyk ýapmaz diýenlerde. Şu toý etsek ana hemmäňizi toýa çagyrjak. Toýlaryňyz gutly bolsun adamlar. Ýör oglum gideli. Kakam bilen heleýe gitýär. Guda ýere diý tapsyn. Gel bäri. Gara durmuşa çykmana wagtym bolmady-da. Indem goňşymyz bir gowy oglan getirdi. Obaň oglany diýýär. Owarramla diýdim, bor diýdim. Şu günem swidanýa. Gelsin gowja oglan bolsa baryp goýberjek men-ä indi boldy-da. Ala baýma. Aý, Aý kaka, Ha. olan gujuklaryna köwşüm gypyrdym. Bolýa, bolýa. Ala baý. Sag-aman oturanma saňa. Salam. Tasa agzym gum garbap bilýär. Kaka, Ha. o gudamyz çykaýaňmy? Guda däbi. Ha. Şu durmuşa çykjak gyz bi. Ýejek dämi? Gyzy 40 ýaşan gyz. Garranyň. Bolsun öýlenenini bil, kör diýen köprüden geçenini bil. Iki kuruk geçipdir hany. Bolsun diýene. Almaly. Al oğlum al aly al aly gaýrat edäý. Almaly. Gaýrat et şu gezek. Bordy. Almaly. Al al oğlum aljak. Almaly. Näme üçin aljak ge? Iň soňky eýesi men bolýan Aý. ama. Mysala ursun diýse. Näme oýun edýär-de. Bolmaz. Öýde obada iki hektar oturdyňa bar iş edýär. Soraýynmy? Otur iki, iki sany öküz bakyp ýörerler. Hawa. Siz şu güne durmuşyňyz Şu güne durmuşyňyzy gursaňyz bara, eliňiz uzan ýerine ýeter. Hä, aý, oýun edýär. Nememi? Ejeň dagy öýdemi? Bada ejem öýde, kakam Siz öýde. ikiňiz gepleşäň, dil taparsyňyz-da, belki. Bolýa. Gyýwy. Näme oglan? Hä kakam bilen nalik gelen gymyldama depäňe goýaryn-a. Waý, şulam özüne kimdirin öýtýä. Kirlisi. Waý, ala daýy, bu nähili boldy-aý? Işim bile bolubereýin-de. Gyz. Waý, saňa oglan diýip. Salam. Salam. Bolýa. Men potulatdan güle geldim. Maňamy? Saňa. Men gül zat getirip bilýän bolsa kellesi azajyk nemeräk ýöne düzederin. Näme? Getir. Bira ülüp barýaň moý. Evet. Bira ine bardy. Äkel. Soň bereýin. Gyýwy, kakama iki ýyl geplese ullakan toý mekanyna Gangnam Style diýdi. Kimide? Ey oglan. Mama. Adyň näme? Meň adymy Pısıňmy? Pısıňmy? Ýuwaşrak ada oz bolduň-la. Mykgyşka. Nememi ikinji adyň näme? Tiýek. Waý. Seň adyň näme? Ogulbazar. Ogulbazar. Näme? Aýama zakon adyň bar eken. Ey oglan. Näme? Gulluga gitdiňmi? Başyma komandir boldum. Malades. Komandir saglygy gowdumy? Hawa. Nememi? Munuň näme? Bana diňe sibidayna kaçay dedi. Munuň näme? Gyýwyl, o demiriň maňa ber, ha? Şunumy? Gymmada. Ber ha. Maşyn düşýär aga ber. Ber ha. Ýa, näme etjek? Kurýama datja. E kurýama owadan agendan o. Munuň näme? Kaka! Gelleden o oğlum. Aý! Başga ogluň ýokmy? Hä? Başga ogluň ýokmy? Şu ýekede kyralymyz lälegimizde şundan başga oglumyz ýokdur. Goňşyňyzda-da ýokmy? Seň Ramberin Kerweniň kakasyna beräýmese başga kime dakaýyn sen meni? E, daýzan, kime berseň şoňa ber, ýöne şul ogluňy alyp berme. Düş öňe diýeji, düş. Almaly Ha, düş öňüme diýen. Düş. Almaly. Ýürü. Düş öňe diýeji. Bay. Cehennem bolýar, cehennem bolýar. Erim ýok. Cehennem bolýar. Ay, yok bolýar. Gowy da sen ýaly ol eren ýok bolsun şol erim. Borly-da işim bile bolubereýin-de geregem däl.